Türkmenistana aralaşan soğuk hava akımının yol açan neticeleri gök bakçı bazarlarına bakalara täsir edýär. Türkmenabadyň gök bazarına 1 kilogram soğanyň bahasy 7 manatdan 15 manata çenli gymmatlady. Soňky bir näçe hepdeniň dowamynda Merkez Aziýa sebitinde şol sany Türkmenistanyň howanyň soğugy rekord derejelerde pese gaçdy. 13-nji ýanwara geçiren gece Türkmenistanyň en gün orta sebiti bolan Serhedabad etrawyna -27 gradus soğuk hawa hasap alındy. Howanyň temperaturasy hepdeniň dowamyna ýurdun beýlek sebitlerine hem epesli aşaklady. Kerkide -20, Marda -21, Bayramalda -20, Saragsa -20, Tejeni -18, Daşowuzda -17 gradus soğuk hawa hasap alındy. Doňokçulugyň ýa-da ýurdun bazarlaryna gök bakçy önümleriniň bahalary gymmatlaýar. Heniz aýazly hawa başlamadan odol soğanyň bahasy 7 manat bolsa bugün soğanyň 1 kilogramy 15 manata çenli gymmatlady diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenabaddan habar berýär. Ýöne doňokçulukda zaýalanan soğany öňkü bahasyndan 7 manatdan alyp bolýar diýip habarçy maglumatyny üstüne ýetirýär. Bazar satyjylary ozallamay satyn alan soğanlarynyň doňanyny aýdýarlar. Bu ýagdaý doňokçulukda zaýalanmadyk gök bakçy önümleriniň bahalarynyň ýokurlanmagyna getirýär. Bazarlarda gök önümler doňan we doňmadyk kategoriýalary boýunça alyjylara hödürlenýär. Doňan önümler satylana satyjylar bu soğany ýa-da kartoşkalar 2 günne iýmeli diýip duýdurýarlar we birneme arzan bahadan satýarlar. Doňokçulukdyň bir Türkmenistany däleýsen beýleki Merkez Aziýa ýurtlaryna hem gök bakçy bazaryna täsir edýär. Gök bakçy bazaryny ýakynan ýyzyrlaýan East Fruit neşri aşa aýadyň Özbegistanyň soğan bazaryna zarar uranyny habar berýär. Soğan saklanýan saklawhanalar aşa soğuk hawa şertleri üçin amatly bolman soň Özbegistanyň saklawhanalardaky we Lomoy bazarlardaky soğanlar doňupdyr. Bu ýagdaýyň fonuny East Fruit neşri 1-15-nji ýanwar aralygyna 2 tonna soğanyň hem Özbegistandan daşary ýurtlara eksport edilmänligini habar berýär. Gaýtam Özbegistan ýanwaryň 1-nji ýarymyna Gazagystanyň 3000 tonna töwereg soğan import edipdir. Doňokçuluk Gazagystanyň hem gök bakçy bazaryna täsir ýetirýär. Gazagystanyň Oba Hojalyk ministrligi 17-nji ýanwarda 3 ay möhlet bilen soğanyň eksportyna gadaganlyk girdi. Ministrlik şeýle gadaganlygy Gazagystanyň gün orta sebitlerine we Özbegistanyň aşa doňoklugyny getiren netijeleri zerarly gök bakçy bazaryna soğanyň bahasyny batyş edilmegi we beýlik käbir sebäpler bilen düşündirdi. Esas soğan öndürüjileri häzir işçiň ýagdaýda Gazak soğanyny satyn alýar diýip Gazagystanyň Oba Hojalyk ministrligi aýtdy. Doňokluk Merkez Aziýada şol sany Türkmenistanyň beýleki gök bakçy önümleriniň bahalaryna da täsir ýetirdi. Özbegistanyň Lomoy sowdada soğanyň 1 kilogramynyň bahasy 6-13-nji ýanwar aralygynda 5000 somdan 6000 soma çykdy. Bu türkmen manadarynyň resmi alysçalyş narhy boýunça Özbegistanyň Lomoy soğanyň 1 manat 55 tengeden 1 manat 86 tenge gymmatladygy bolýar. Kartoşkanyň bahasy soňky bir hepdeniň dowamyna Özbek goňşuda 14 götürme ýokurlany. Azatlyk radiosynyň Türkmenabadlyk habarçysy şäheriň gök bakçy bazaryna kartoşkanyň we käsiriň bahalarynyň ikisi ýokurlanyny habar berýärler. Azatlygyň Mary welaýatyna habarçylary sebitiň gök bakçy bazarlaryna soğanyň 1 kilogramynyň bahasynyň 20-25 manata çenli gymmatlanyny habar berýär. Häzir ýükloglarynyň üstünde soğanlar doňupdyr. Satyjylar uly zyana galýar. Tonnalap satyn alynan soğanlaryň ählisi doňdy. Diýip bir marly sewdegar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne Türkmenabaddan tapawutlukda Marynyň bazaryna kartoşkanyň bahasy heniz üýtgemedi. Azatlygyň habarçylary pandemiýadan odol Türkmenistanyň soğany we kartoşka ýaly önümleri esasan Irandan import edenligini, ýöne pandemiýa çäklendirmeleri aradan aýrylaly bäri bu ýurtdan soğany we kartoşkanyň import edilmeýänligini habar berýärler. Türkmenistan, Özbegistan we Gazagystanyň soğan import edýär. Bu aralykda doňokçulugyň ýa-da soğanyň bahasynyň ýokurlanmagy öý hojalykçy aýarlary aşhanada nahar bişirenlerine soğany alternatiwa gözlemegi ýa-da ony ätýaşly ulanmaga iterýär. Et gymmat bolan soň somsa we manty ýaly naharlary bişirenmizde içine köp soğan goşýardyk. Indi soğany hem ätýaşly sarp etmeli bolarys. Diýip marly bir öý hojalykçy ýaly Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlygyň Liwap welaýatyna habarçysy sebitiň esasan Farab şäherçesiniň hoja konepsi, Ossu we Gadym daýhan birleşiklerini Tallymerjen takyrlyklaryna soğanyň has köp ekilýänligini habar berýär.